Essalawmaleýkim gadyrly diňleýjiler. Men size häzir şu türkmeniň milli saz guraly gyjak barada bir düşündiriş geçmekçi. Biziň köneden gelýän milli saz guralymyz gyjak. Gyjagyň gurluşy Dört kirişden ybarat, dört sany gulagy bar, sapy bar, kädisi bar, kädigiň ýüzüne ham çekilen hamy, geçiň hamy, balygyň hamy. Şolar ýaly-da gyjagyň hakyky milli düzülişi kwarta düzülýär. Olaň indi birinji kirişi re, lýa, mi, lýa düzülýär. Şolar ýaly-da buň sapy Ýerden edilýär, kädisi tutdan. Şundan başga-da gyjagyny çalynýan, süýkelýän guralyna muňa smiçok diýilýär. Smiçogyň ýüzi ine şu indi atyň guýrugyndan edilýär. Ine şu tutuş biziň halk milli saz guralymyzyň gyjagyň gurluşy şundan ybarat. Häzir men size şu saz guralda bir halk sazyny ýerine ýetirip bererin.